Hemmeňize salam. Bugün bile Bitcoin analiz edeceğiz. Näme garaşýas, näme bolup geçer göreliyor. Bitcoin'un 1 ýyllyk grafikasyna geçirýäs. 1 ýyllyk grafika geçemizde näme görýäs? Bitcoin 2024-nji ýylyň haýyn alyp aşağı 1 ýyllyk fawagamyza gelipdir. Indi şol ýerde biziň bellemir zatlarymyzyň biri 6 aýym haý. Şol grafika iň beýik bahasy we biziň 1 ýyllykda fawagamyz bar. Indi biz şol fawagany belleýäs. Fawagany men beýdip bellemän. Çazakda boljak grafika bulaşmaz ýaly. Çürüýäs. Indi ýyllyk fawagamyzyň haýy bolýar şol ýer. Görüşüňiz ýaly 1 ýyllyk fawagadan reaksiýasyny alyp başlap durýar. 6 aýlyga düşýäs. 6 aýlykda üýtgeçik hereket ýok. Şol durkun saklaýa 3 aýlyk. 3 aýlyga düşemizde seredim. Indi biz 2026-njy ýyla şol şembilen girdik. Şol biziň 2026-njy ýylymyzyň 1-nji çäregi bolýar. We berde de bir 3 aýlykda fawagamyz bar. Indi biz şol ýerni hem 3 aýlyk fawagamyz hem 2026-njy ýylyň 1-nji çäregi bolýar. Birinji çäregimiziň haýy 3 aýlyk fawagamyzdan low bolýar. Bu ýerde efirem barýas. Efirde üýtgeçik zat ýok. SMT. Görüşüňiz ýaly näme etdi? Grafikany geçmişde markadyň. Her gezek açylışdan soň 6 aýym haýy alınýar. Teredin fawagamyz dolurýar, soň ýene ýokary gitýär. Haýy täzelenýär. Fawagamyz dolurýar, soň ýene ýokary gitýär. Şu wagtda 1 ýyllyk fawagamyza geldik. Dolardyk. Retracement ýene ýokary gitdilmegine garaşyp bolýar. 3 aýlygymyz şon ýaly indi 1 aýlygymyza geçýäs. 1 aýlygymyza geçemizde indi grafika has, ýakyn, seriozny seretip başlaýar. Sebäbi biz o zderka girmeli ýerlemede ýetip gelýär. Aýlyk grafika geçemizde şu ýerde näme görýäs? Şu ýerimizde bir aýlyk fawagamyz bar. Indi aýlyk geçemizde men SMT gözlejek efir bilen arasynda belki bir SMT bardyr. Efiruma geçemizde seredin Nisan 1. Bärem Şubat 1. Ine Nisan 1, Şubat 1. Bul likvidasiýan alan efir bolsa almandyr. Bul biz üçin näme bir SMT. Biziň bäremiz SMT bolup durýar. Şu wagt näme gördük biz? Ýyllykda fawagamyza geldik. Dogry-dämi? Ýyllykda fawagamyza geldik. O aýlykda SMT'miz bar. Ýokarda 1-nji çärek haýymyz bilen 3 aýlyk fawagamyz bar. Indi bu wagt biz aýlyk fawagamyza geldik. Doly bolmasa-da azajyk reaksiýa alınıp başlady. Hepdiligi geçýäs. Şular awodunly, awodunlyk elmide ama birinji yer grafika näçe awodun
näçe arasa saklasaňyz hem özüňiz üçin biram sowda edeňizde gözüňiz has arkaýynlaşar. Hepdere geçemizde şu wagt näme edipdir? Hepdelikde baha, ýa-ni 1 ýyllyk babagamyzdan ýokary galýa. Ýöne ünsüren bolsaňyz ýerine bar giden low resistance likvidasiýasyny taşak gidip barýar. Bol biz üçin näme? Ýene bir düşüşüň gelip biljeginiň alamaty. Indi hepdelikde de Ethereum görýäs bolyn. Ethereum näme edipdir? Favaga doğal gelipdir. Ýöne seredininde şu aşul bizim gidip duran hepdelerimiz buram öňündäki hepde. Şu başla şu wagt gidip duran näme etdi? Öňündäki hepde likvidasiýasyny alyp bilmändir. Dogry dämi? Bitcoin näme etdi? Öňündäki hepden likvidasiýasyny aldy. Favaga bu näme biz üçin hepdelikde de bir SMT bolup durýar. Grafika swing seredemizde bir aýlyk, ýyllyk seredemizde bullish öwürlük başlady. Trend galşa geçmekçi. Ýöne edil şu wagtky ýagdaýda sowda etmek üçin intak doğal ýagdaýda bullişi maslahat beremek sebäbi ýene bir düşüş gelmegi mümkin. Näme üçin beýdiýän? Sebäbi günlük grafika seredemizde ne görüşüňiz ýaly näme? Bir giden low resistance likvidasiýamyz bar. Low resistance'ımız var. Hepdelikde hasam oğudan orkudur. Yine low resistance likvidasiýamyz var. Men şeýle bir sözüm var. Edil menkä diýmän ýön şeýle bir söz var da. Geljek geçmiş gaýtalaýar. Seredin. Şol ýerde de edil şo ýagdaý bolup geçen. Ne? Gelýär. Low almadyň. Low resistance likvidasiýalary goýýar. Baha market näme etdi? Konsolidasiýa durýar. Ýokary gitdi. Şol favaga dedim. Gün aşak low resistance'lar alýar. Geljek geçmiş gaýtalar. Geçmişde de bir gedekler. Ýene bir näçe gedek bolup geçen zat. Bir näçe gedek bolup geçen zat. Market ýokary öwrüljek bolsa biziň bazarymyz intak ir. Gaty ir. Men şol bazaryň long uğruna öwrülmegine garaşmak üçin şol favagamyz doğal ýagdaýda ýapylmagyna garaşardym. Sebäbi häzir long pozisiýa üçin hiç bir ýagdaýda fakt ýok. Diňe shorta bar. Indi biz näde sowda girsek bolar bundan? Nämelere garaşsak bolar? Aşağıda görüşümüz ýaly birden low resistance bar. Ýokarda aýlyk favagamyzdan reaksiýalyny SMT goýuldy. Biziň bundan garaşyp biljek zadymyz şol $59.800. Şunu seyir saytlyk likvidasiýa edip alýas. Ýokarda da hem favagamyzyň ulagy hem baý saytlyk likvidasiýa. Doğal ýagdaýda girmedi men kanagatlandyranyk. Häzir şol 4 sagatlykda konsolidasiýa dur görüşüňiz ýaly. Şol konsolidasiýadan çykyp favagamyzy saklap durda şu wagt biz 4 sagatykda. Şeýle konsolidasiýa durar. Şol likvidasiýamyzy alar, sweepler, ýa-ni ýa-da şekilde marketimiziň uğru düşüşe geçer.
niresen düşer. Nädip saklap biler? Biz yol uğru saklap biljek adımız esasy likvidasiýalar saklalyň $59.800 gaty gowunap baramak dogrymaýdy sebäbi şeýle äder düşse soň ýyzyna barmasy gaty kyn bolar. $126.000, $100.000 görmegimiz azajyk kyn düşer. Ya gelip biläjek yerlerini aýdamyzda ine hepdelikde bir şul ýerde fawwagamyz bar. Hem geçen hepdämiziň haýalyny bolýa. Bu geçen hepdämiziň logy bäri kelmegimizde hasam gowy fakt bolup bilýär. Geläýende de ýa-ni 4 saatlygy geçerin eklejem. Geläýemizde däzer şul birinji bolup biljek zat konsolidasiýa, likvidasiýa swip şeýle bolup biler. Ýa-da geler inversion fawwaga ederiz fawwagamyzy. Soň ýygyna test. Soň ýoş gülen geler. Reverse alymyzy biz longo şul ýerden gözläp bileriz. Häzir şoňa birinji teýkimiz şu bolýar-da sowda giremizde şeýle saklap bilýärsiňiz, dogry dälmi? Şeýle. Arasa näçe? 4.26. Swing saklaňyzda stop bolsaňyz, özüňiz sağlasaňyz, hasam sağlap bolar. Şoňa gelersiz. Hepdelik fawwagamyz döwsek. Ondan ýa-ni kermize garaşyp bolar. Ýöne şu boşlugymyza çen biz saklasagam ul peýdada bolar. Fawwagamyz doldurmamyz soň aşagdaky 59.800'e garaşyp biler. Bitcoin'dan şoňalak garaşýan. Indi bu işe öwürmek üçin size bir zat görkezýin. Şu azajyk boluşdum diýsem bolýar. Ýatdan çykdy ýaly. Market all time high täzeledi. İlkinji ýaşda bolan zat, dogry dälmi? High täzelýä, manipulasiýa etdi. Soň näme etdi? Aşak expansion, konsolidasiýa, expansion, konsolidasiýa, expansion, konsolidasiýa. Indi ýokary öwürli. Häzir MMX aýdamyzda ene birinji faza, ikinji faza, soň aşagdaky ýyllyk fawwagamyza geldik. Häzir indi tersine biz öwürüljek bolamyzda şul konsolidasiýa duran ýerimizi likvidasiýalaryny almaly bolarys. Ene alars soň şeýle biz marketiň doly öwürlen ýagdaýyny görmeli. Şu pazoýyn şu atky likvidasiýa diýip belläň ýerim biz üçin MSS bolar. Market Traction Shift. Marketiň öwürlen ýeri. Biz şol ýerde hem MSS göreriz, hem aşagdaky likvidasiýalary arasalar uğurumuz soň ýokary gider. Muny men 3-nji şärek bolmagy mümkin. Şu wagt 2-nji şärek gidip otur, ýene 2 aýymyz bar. Häzir 1-nji aý ýapýas. Näçe gün 1-nji aý ýapmamyza 6 gün 4 saat. 6 günden yapsak aşagdaky likvidasiýalary jemläp, ondan soň arky ýokary öwürlüp bilersiz. Swing üçin gowy bazar. Men pikirim şeýle. Göreňiz üçin köp sag bolun. Täze videolar bilen görüşeriz.